Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 1-nji noýabryna qysanyny. 5-nji noýabrda Ähli halk baý ekmek dawarasy geçiriler. Karl III Şahinany Yelizawetanyň atlaryny satdy. Dünýäniň iň baý maşgalary Paul Pogba dünýä çempionatyna gatnaşyp bilmeýär ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. 5-nji noýabrda Ähli halk baý ekmek dawarasy geçiriler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa senagy toplumny gözegçilik edýän ornwatary Ýazmyradowyň hemde welaýatlaryň hekimleriniň gatnaşmagynda sany ulgam arkaly iş masagyny geçirdi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Ýazmyradow ýurdumyzda mowsumlaryň owa hojuluk işleriniň anlyk barlyşy hemde Ähli halk baý ekmek dawarasyna taýýarlyk görülüşi barada hasawat berdi. Belenşi ýaly Ähli halk baý ekmek dawarasyna taýýarlyk görmek çäklerini, ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyzda ekiljek baý nahalaryny, olaryň ýerlerini taýýarlamak boýunça zerur işler geçirilýär. Şeýlede vice-premier buğday ekişi bilen bir hatarda ýurdumyzda ösdürilip ýetişdirilen paýta hasylyny ýetkisede ýygnap almak boýunça degişli işleriň geçirilýändigini, buğday ekilen meydanlarda iýdek işleriniň agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda alınıp barýanlygy barada hasawat berdi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň daşogyz we Lewap welaýatlaryna şaly urugy dowam edýär. Mary welaýatynyň meydanlaryna ösdürilip ýetişdirilen gant şogunlarynyň hasylyny ýygnamak işleri gurumçylykly alınıp barýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hasawaty diňläp, owa hojuluk podogynyň ýurdumyzyň ykdysadyetindäki eýleýän möhüm ornuny beledi we mowsumlaryň owa hojuluk işlerini agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda geçirmek üçin ähli zerur çäreleriň görülmeligini aýtdy. Hemde vice-premier bu meseleleri bir gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Dowlat başlygyny paýta hasylyny ýetkisede ýygnap almak, buğday ekişini agrotehnika möhletlerinde geçirmek, ýylatymyzda ýurdumyzda öndürilýän yer alma, gök bakçy, beýleki owa hojuluk ölümleri bilen bolýan üpçün etmek uğruna ähli zerur tagallalaryň edilmeligini öňe çekip, vice-premier degişli tapşyryklar berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz şu ýylyň 5-nji noýabryna tutuşu ýurdumyz boýunça Ähli halk baý ekmek dawarasyny ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek üçin degişli taýýarlyk işleriniň görülmeligini aýtdy. Karl III Şahinany Ýelizawetanyň atlaryny satdy. Büyük Britaniýanyň paçasy Karl III merhum Şahinany Ýelizaweta II-niň iň gowy görýän we at çapyşyklaryna gatnaşýan atlaryny satdy. Karl III bu atlary satyp 1 million funt sterlingden gowrak girdici gazandy. The Sun neşriniň habar bermegine görä, paça Karl III Tattersall's auksionu Ýelizawetanyň 14 atyny satdy. Şol atlaryň arasynda Love Affairs atly at hemma. Ola Ýelizaweta II aradan çykmazyndan 1-2 gün öňýanynda geçirilen at çapyşyklaryna ýeňji bolupdy. Satylan atlardan 1 million funt sterling ýerdeje edildi. Her bir at ortaça 75 000 funt sterlinge satyldy. Mälim bolşaly Ýelizaweta II atlaryň muşdagy bolup, at çapyşyklary bilen gyzyklanýardy. Ol at çapyşyklarynyň 10 million funt sterling gazanypdy. Eýesi ýoğlundan soňra ogly paça Karl III bu atlaryň eýesi boldy. Ozal hem habar berşimiz ýaly Karl III täçik edilmek dawarasy 2023-nji ýylyň 6-njy maýyna geçiriler. Dünýäniň iň baý maşgalary, dünýäniň iň baý maşgalalarynyň sanawy taýýarlany. Bu sanawda Basyr 4-nji ýyldan bäri öňdeligi Walton maşgalasy eýlep gelýär. Olar dünýäniň iň ýeri Lomay sowda toruny eýe bolan Walmart sowda merkezleriniň eýesi. Olaryň baýlygy 224,5 milliard dollara barabardyr. Bloomberg neşriniň habar bermegine görä, ýöne soňky ýylyň dowamyna inflasiýanyň artmagy bilen Walton maşgalasy 13,7 milliard dollar ýetkiçekdi. Sanawda 2-nji orny Mars kompaniýasynyň eýesi bolan maşgala eýelýär. Olar Mr. we Mrs. Milky Way, Mars we Snickers ýaly şokolad brendleri hemde haýwanlar üçin durly iýinleri öndürýän karhanadyr. Olaryň baýlygy 160 milliard dollara deňdir. Soňky bir ýylda Mars maşgalasy 18 milliard dollar gazandy. 3-nji orny Koch maşgalasy eýledi. Amerikanyň Koch Industries neft-himiýa korporasiýasynyň eýeleriniň baýlygy 124,4 milliard dollara deňdir. Bir ýylyň dowamyny olaryň budjeti 4,14 milliard dollar artdy.
Şeýlekem sanawda ilkinji onlukda Al-Saud maşgalasy. Hermes we Ambani moda öýleriniň eýleri. Hindistanyň Reliance Industries adly newtoneriýen we gaýtadan işleýän holding eýleri bar. Paul Pogba dünýä çempionatyna gatnaşyp bilmeýär. Fransanyň milli ýygndasynyň hemde Juventus toparynyň futbolçysy Paul Pogba Katarda geçiriljek dünýä çempionatyna gatnaşyp bilmeýär. 29 ýaşyndaky futbolçunyň resmi wekili Rafael Piment Pogbanyň geçiren operasiýadan soňra täzeden öz saglygyny gowuşmanyň zerur bolup durýanyny beledi. Ola sentýabr aýynda operasiýa geçiripdi. Pogba 2013-nji ýyldan bäri Fransanyň düzümine çykyş edip gelýär. Ola bu ýygynlygynyň düzümine Russiýada 2018-nji ýylda geçirilen dünýä çempionatyna gatnaşyp çempion bolupdy. Şeýlekem Pogba Fransanyň milli ýygyndasy bilen 2021-nji ýylda Milletler Ligasynda ýeňji bolupdy. 2016-njy ýyly Ýewropa çempionatyny kümüş medalyň eýesi bolupdy. Ine mehriban müştoklar, ata watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Timsel agzybirlikde ilat ýazywyna gatnaşaly. Türkmenistanyň ýoldaşlary Hindistanyň ýoldaşlaryny gynanç bellerdi. Braziliýada Lula da Silva döwrü başlaýar. Türkmentel 2022 halkara sergisi geçirler. Gyzyl Kurta filminiň davrasy da gaşa ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleň okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.